Falseda meyman hareketi Rahman. Sesiva. Aziz Rahmedov, köp sağolun, sağdandar yigitler, janıňa sag bolsun, soňgadan görnükli wekili, halk köpçiliginiň söýüz kanagadanyn meşhur aýdymçymyz Aziz Rahmedov. Gelecekde soňgat eliminde üstünlüklerin ýar bolmagyny, tüýsürekden arzu edýär. Sağdandar yigitler, halifalar janıňa sag bolsun, halkymyzyň mudama toýly günlerinde hadymata barak Allahyň ödümi ýetirsin. Hormat adamlar, ýene bir ýoly akşamaňyz haýyrly bolsun, bugünkü tutulýan toýlar gotdy merak bolsun. Aksiýa gataşan mehmanlarymyzy ýene bir ýoly tüýsürekden öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Gapyňyzda toýlar goşadan goşa bolsun alaýym. Elbetde ýaxşy niýet, ýarym döwlet ýelişýäli, bizim ýüregimizdäki gaýnap joşan tüýji arzulary şonu kögünde dile getirýär. Odan ýaşlarymyzy gutlaýak, sowat goşarjak hormatly mehmanlarymyz ba bolsa mehriban adamlar çekiniş ýok, ýaýdanyş ýok, utanış ýok, gelip adyňyzy belledip bilýäňiz. Bugün toý, bugün bayram, hemmämiz şahatlanmaly. Hemmämiz buýsanmaly. Bugün Bawajan ýigitimiz sewer ýary, roza gyýtymyza bilen bagyt ýolyna, durmuş ýolyna rowany bolýarlar. Agda bir maşgara bolup adam basýarlar. Allahan gadamlar batdy bolsun, görjek gowuluk bolsun, tüýjegimde ama prezident bolsun, agtyk çowluk bolsun. Şeýle bir ajaýyp günde ulus ýyly uludan ulu toý berýän, gudalaşýan gudalarymyz prezident toýlar gotdy merak bolsun. Dowamatyňyz dowam bolsun. Agda bir gapyňyzda mehriban prezidentleriňiziň bagtyna gowunup ýaşamagyňyzy tüýsürekden arzu edýär. Bugünkü gün owadan ýaşlarymyzyň durmuş toýy, bagyt toýy, şeýle owadan haşan toý mekan, Jeyhun toý mekanynda şatlyk şowkuna besenip dowam edip durmyhmalar, orşuňyz ýaly dawramyzy administratoryň gurap bermeginde şeýle owadan aýdym saatlar, şeýle ajaýyp destarhan başynda goýulan natyrygmatlar bugünkü günde Jeyhun toý mekanynyň guramagynda şeýle toýly gejämiz şatlyk şowkuna esasynda barha belende galýa. Mehmanlar owadan ýaşlarymyzyň durmuş toýunda tüýjiden tüýje arzuwlar sizden bolsun. Owadan aýdymlar Aziz Rahmedowdan bolsun. Tüýje arzuwlar şahirlarimyzyň dile getiren owadan goşky seserlerem ýürüýt alyp barjymyz tamadadan bolsun. Bugünkü toýly gejämiz elbetde ýokary derejede ýazga geçirip dur. Şonuň üçin iki tarap gudalary perdan toýlar gotdy merak bolsun. Durjamal gelňe altybaýaga perdan toýlar gotdy bolsun. Alyan gelňiz başa aşağı deli yumşak gelenlerin biri bolsun. Agdy bir maşgalaňyzy mehriban oguljaňyzy bilen döwür sürtünler, döwran sürtünler. Tüýjüňiz aktyk çowluk bolsun, gapyňyzda toýlar kän bolsun. Elbetde gülötler gelňe Atamradagy eş saparynda diýdiler, perdan toýlar gotdy merak bolsun. Gözüňiz aýdyň, dowamatyňyz dowam bolsun. Ene atalarymyzyň arzu eden güni gelip ýetdi. Mehriban perdentleriň durmuş toýy, bagyt toýy toýlanyp dur. Ne bolsa, hormatly mehmanlar, şoňunky toýy gününi gotlap bermek üçin Türkmende kıyamat günü goňşdan diýipdirler. Şonuň üçin agda bir goňşlar bugünkü toýly gejämizi beza otyrlar. Atamradamyzyň gülötler gelençamyzyň agda bir goňşlary, kıyamatda goňşlary Jeyhun toý mekanynyň törüne beza otyrlar. Goňşlaryň adyndan Balhyýa, Maral, Leyla, Umida diýip ýüzlendiler. Hormatlanan goňşlar ba bolsaňyz ulu hormat bilen Jeyhun toý mekanynyň merkezine, ýagny mikrofon başna şaýryat odan ýaşlarymyzy edip berjek tüýji arzuwlaryňyz, ýaxşy niýetleriňizi mikrofon arkaly dile getirip bermekleriňizi ulu hormat bilen haýy edýär. Geleýin agdy bir goňşlar.
Ay berekela tağlanda. Gelin kıyamatlı goňşular, agdyber goňşular adamzadyň iň bara bagtly gününi, toýly günüň şatlygyny idegine paýlaşýan goňşular bolýar. Hoş gördük ýene bir ýola toýlar gotdy merak bolsa, netip bolsa, indi kelişi günlerde agça bäwek dünýä iňip ogdany ýaşlarymyzyň bäwek toýuny göziň aýdyňa barmak Allah temiyetler etsin. Dawramyzy gutlap bermek kıyamatly goňşular sizden başlasyn. Hayroza, baktlı olunlar, en baktlı kızların biri olun. Güleser apa, hatta toylarım kutlu olsun. Güleser apa, toylar kutlu olsun, gev salamam kutlu olsun. Roza, babacan, menem sizlerin şön kütüyen durmuş toyunuzu kutlayan, baktlı olunlar. Hem de komşuların adından tayarlan, kicik soğadımızı koşuma ruhsat edin. Komşularım tansa çağırayan, Roza, babacan sizlere. Minnetar goňşular, köp sag bolun. Ardygy doryň täsirli bolsun, gutly bolsun toýlarym ýene bir ýola. Ogdany ýaşlarymyza toý sowgatlary goşurulýar. Kabul edýäňiz ýaşlara, toý sowgatlary siziň üçin. Minnetar goňşular, ardygyň täsirli bolsun, esip bolsa bäwek toýlara barmak meýser etsen. Maktum bunu aýtmaşlaýyn, ata ene biňat gerek. Adam zadyň miwesidir, ogullarga zurriýat gerek. Namus gerek, ar gerek, wepaly sewer ýar gerek. Ýakşy bilen ýamanyň parhyny bilmek gerek. Derdiňe deň çekişmäni daýy-daýda dogan gerek. Kynçylykda böküşmäni hakyky dost diýen gerek. Bolmasa baş saglygyň barysy hem biderek adamy iň esasy saglyk hemde salamatlyk gerek. Saglykda beglikde şonuň käl toýly günlerde doşmak her biriňizi meýser eten ediz mihmanlar Serdar Joraýew işiňde söýlek ardy oýatmada halkymyzyň toýly günlerini paýlaýan doganjygym işiňde söýlekler ýar bolsun. Ende dawramyzy süýji arzuwlar bilen gotlaýp bermek üçin türkmende dogona galadyr. Ene atadan miras diňe dogon diýilýär, hormatlaýan babajanyň mehriban howlasy Altıva ýamyzyň mehriban dogonlary, hormatlaýan bagyt ýoluna rowana bolýan babajan ýigidimiziň mehriban emekeleri, emmeleri, gelnejeleri, jygy dogonlary. Hemmeňizi agdyberlikde mikrofon başyna çağırýan, ogdan ýaşlarymyzy gutlap bermek. Bir ýüreňizdäki gaýnap joşan tüýji arzuwlary dile getirmek edi dogonlara ýaraşýar. Häzir hakykatdan hem goňşular dogry belläkkeşler, goňşular üçin, ogdan ýaşlarymyz üçin, ähli dogonlar üçin Aziz Rahmedow bir salymdan süýji arzuwlaryň eýýanyndan owadan aýdymlar ýaraşýar. Şeýle toý gününde toý eýeleri hakykatdan hem anam bildirip, halkyň süýgüsini gazanan aýdymşymyzy bugünkü günde owadan ýaşlarymyzyň mehriban perzentläriniň toýunda aýratyn bellälige üçin toý eýelerini bildiren anamyňyzy aýratyn tüýsüremizden minnetdarlyk bildirýär. Nesip bolsa, ýylaşyp owadan ýaşlarymyzyň bäwek toýunda Aziz Rahmedow sadandar ýigitler bilen birlikde hyzmata barmak Allah meýser etsin. Hanonda owadan sadandar ýigitlerden haş etdik. Hormatlaýan Altıva ýamyzyň mehriban dogonlary merkeze gelseler. Gelaýin dogonlar. Gelip dogonlar, hormatlaýan Altıva ýamyzyň mehriban dogonlary, babajanyň emekeleri, emmeleri, gelnejeleri, jygy dogonlary. Gelin onda dogona gala diýerler, mehriban dogonlar ulu hormat bilen çağırýar. Altıva ýamyzyň mehriban dogonlary ulu hormat bilen. Dogon ýaly gowzatdan bu jahanna. Edi dogonlar
Babacanın durmuş toyunu, bağıt toyunu egine verip aktiv gatnaşıp doğrular, şahatlıklı prosotda ovodan sanslara gatnaştılar. Indi olsa tüyücü ardular Babacanın durmuş toyunu hormatlanyan emeklilerden, emmellerden, gelecelerden, jigi doğanlardan olar. Gelin mehmanlar. Kayete de görmeyen gatay. Gaytam yalgır öbün yali. Bar vaqta bir qadarını bilen soň tapılma doğan yali. Şol edi doğanlarmadan bir tüyücü ardularını dinleyip keselin. Babacanın durmuş toyunu, bağıt toyunu en çama yıllar ol, arzu edip gelen savrasızlık bilen garaşan emekliler var, emmeler var. Ilmudama güller yüzüňiz gülüp dursun Allah can gapiňizde toylar deyip barmak miýesser etsen. Desip bolsa döwletde ojaňyzdy, owdan ýaşdyrmyz indiki ýyl şögüllerinde akça bäbek bilen gapiňizde gadam basmaga miýesser etsen. Onda emekliler, emmeler, geleceler tüýüji arzularym size ýaraşýar baş üstüne. Kaderli muhlamallah, egençim bilen gelinimin bahtı açık olsun. Bahtı gülen de hemmemize ümmetten gelmişiz. Uzaktan yakından gelen aziz mehmanlar, benim şu fırsattan peydalanıp, bu acan egençimiz ve gelinimiz bağıtlı olunlar. Güler yüzünüzler şunlikte açık olsun, en yaman gülleriniz şunlikte olsun. Egençimiz bu acan, gelinimiz Roza, bugün sizlerin bağıt ve nikah toylarınızı kızgın yüreğimden kutlayarım. Kutlamak bilen sizlere uzak ömür, can sağlık, ağzı birlik, bağıtlı durmuş arzu ediyorum. Yenge, Durcemal yenge, Altuay eke size gelin mübarek bolsun. Ayağı düşümlü bolsun. Size gıystek bolsun. Gıyzınız olsun sizin. Sizlerin bağıtlı olunlar. Bu acan egençi, Roza gelin, toylarınız kutlu olsun. Oğul kızlarınız köp olsun. Bağıtlı olunlar. Eke yenge, toylarınızdan kutlu olsun. Bu acan, Roza bağıtlı olunlar. Minnettar doğanlar, köp sağ olun, arzularың sağlıklı olsun, kutlu olsun toylarım yine bir yolu. Altıvayağı Durcemal gelese birden toylar kutlu olsun. Minnettar doğanlar, köp sağ olun. Ulumsuzlyk hiç kişini beden ok. Başarsan bir neme sağda olmalı. Ansanlığın şeylere var, şerti var, kasam, vada olmalı. Ömrün menzilleri angattır, yaşap bilsen yaktı çakan cennettir. Her maşgala küçücük bir devlettir, devlette de düzgün kada olmalı. Mehrivan ol iyili çalanlan bilen, dostu yarı gongsu kolomlan bilen, hatta görünüp duran yamanlar bilen aranda incecik yolda olmalı. Özüňi saklama iyilgünden çetdi. Yapışan işine gelmeli hötdi. Haramından kaça durup elbette bolup bilseň ýaxşy zada bolmaly şahyrlarymyz. Indi şeýle ajaýyp toýgunny, şeýle ajaýyp persady bir tüýs arzular bilen gutap bermek üçin dawramyzy bize oturan agdyber kollektiw bar. Hormatlanýan Altıvaýamyzyň mehman halabeçeleri, hormatlanýan Gülşat, Gülnara, Rövşana diýip bilenlerim. Han hormatlanýan agdyber kollektiw, hormatlanýan halabeçeler, hemmeňizi agdyberlikde şahyryat Gülşat, Gülnara, Rövşana diýip biletler. Hormatlanýan Altıvaýamyzyň perden toyuny gutap bermek üçin hormatlanýan yegenler, bugün toy gününi Ceyhun toy mekanynyň bir destirhan başyny beda oturlar. Sağdan odan sağları berseňiz hormatlanýan halabeçeler merkeze gelseler. Gülşat, Gülnara, Rövşana diýä. Ay berekella. Salamu aleykum mehmanlar, hoş gördük. Gutlu bolsun toylar, gözüňiz aýdyn. Yetip gelýän täzirler gutlu bolsun. Bedew ýalandan etip bolsa arzuwlaryňyzam hasyl bolsun. Odan ýaşlarymyzyň bäbek toylary bolsun. Dawrany gutlamak, gözüň aýdyn etmek size ýaraşýar. Baş üstüne. Kaderli mehmanlar, men hem öz gezegimde bu acan bilen Rozanyň şu günkü bahtly toyuny çin yürekden kutlaýaryn.
Kutlamak bilen size berk can sağlık, uzak ömür. Çağalarınızın köp olmaklarını arzu ediyen canınız sağ olsun. Tazı yıl bayramlarınız hem kutlu olsun. Tazı yılda ekiz çağalarınız olsun. Bu acan egençi baxtlı ol. Hemşe şundak ol. Bu acan Roza baxtlı onlar. En yaman gülerler şunuktak olsun. Minnettar mehmanlar köp. Sağolun arzuların tatıl olsun. Oğdan yaşlarımızın toy soğutlar koşurulya. Devleti olsun adı beteten alayım. Minnettar oğdan yaşlarımızı hormatlı mehmanlarımız var. Yürekten qaynap coşan tüyüzü arzularını yerine terp berýärler, dile getirip berýärler, edilýän arzular hasıl bolsun. Edid adamlar kim beňede yetip gelýän 2026-njy ýyly bedew ýylyga tümerik bolsun. Gapaýyňyzda toýlar kän bolsun. Her bir oçakda çağı gülküsiniň ýanglanyp durmagyny, öý törüne beteýän sallançaklaryňyzyň badynyň goşlamadygyny, madama gapaýyňyzda toýlaryň toýa ulaşmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Edilýän arzularym hasıl bolsun. 2026-njy ýylda okuwa höwüsüldirýänler okuwa girsin, öz bagtyna syýnanýanlar bagty bolsun, durmuş toýuny toýlasanlar, madama mehriban kakalarymyzyň, mehriban ejelerimiziň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Yetip gelýän täze ýyl bayramçylygyň adam, edid adamlar ýene bir ýoly gutly hemde berak bolsun. Endi şeýle ajaýyp toý güni gutlaýp bermek üçin dawramyzy beza oturan Galibertede durmuş ýoluna, bagyt ýoluna rowana bolýan Roza gydymyzyň klassdaşlar kollektiwi dawramyzy beza oturan aksiýa gatnaşan. Elbetde 11 ýyllap, 10 ýyllap bir agdyber mektepde ilm bilim alan agdyber klassdaşlar topary. Hanonda Fadandam oğdan fadlar ýürýäňiz Roza gydymyzyň mehriban klassdaşlary merkeze gelýärler. Gelin klassdaşlar ulug hormat bilen şaýarýar. Roza gydymyzyň mehriban klassdaşlar kollektiwi Rajaýyp desturxan başyny beda oturan hormatly klassdaşlar we ýüregindäki tüýji arzuwlaryny salamdan mikrofon arkaly dile getirip bererler. Odan ýaşlarymyzyň durmuşdan iň bir tüýji arzuwlarym hasyl bolsun diýe. Gelin klassdaşlar. Klassdaşlar hoş gördük. Gutly bolsun toýlar. Bugün mehribaryňyz dogan ýaly bolan klassdaşyňyz Roza gydymyzyň durmuş toýy, bagyt toýy dawrany gutlap bermek klassdaşlar size ýaraşsa, ul hormat bilen. Rozay babacan baxtly bolunlar. Iň ýaman günüňizler şunday bolsun. Bugün şu wagtlara nesip bolsa, çağı toýlaryňyzda oturmak nesip etsin. Rozay babacan baxtly bolunlar. Iň ýaman günüňizler şun kyal bolsun. Klassdaşlaryň adynam toýuň gutlaýyn. Roza dogan babacan toýuňyzlar gutly bolsun. Iň baxtly günüňizler şunday bolsun. Gülerisiň hiç kaçan salmasyn dogan. Bazar aýy. Anka hormatlanan klassdaşlaryň bir tüýji arzuwlary ýerine ýetirildi, arzuwlar hasyl bolsun, toýlaryň gutly bolsun. Bugün gydawramyzda şatlyk şowfuryň elbetde çakyçyny ýok, mehmanlarymyz hem aksiýa gatnaşýar. Meşgul aýdymçymyzym Aziz Rahmetov elbetde trend aýdymlary ýokary derejede janly owaza ýerine ýetirip berýär. Şonuň üçin toýlar gutly bolsun adamlar ýene bir ýol owdany ýaşlarymyzy gutlaşok. Sowgat goşurjak hormatly mehmanlar, ba bolsa adyňyzy bilet bilýäňiz, toýuň dowamly prosedurda hemmeňiziň tüýji arzuwlaryňyzy dinläpke şeref nesip bolsa, indi ştaýdy durmuş ýoluna rowana bolýan, durmuş toýuny toýlaýan babajanyň mehriban daýysynyň perdendi hormatlanan uýamyz Gülcemaly, ol hormat bilen dawran merkezine çağırsak. Gülcemal uýamyz ba bolsa, ol hormat bilen gelmeňizi haş edýär. Gelin merkeze. Gülün Cemal deyip odan adı var eken tübelime. Babajanyň mehriban daýysynyň perdendi Gülcemal uýamyz hoş gördük. Toýlar gutly merak bolsun. Bugün bizi ýürüýte beledik geçdiler. Bugünkü günde siziň dogulun günüňiz eken.
Doğulan günüňiz gutly merek bolsun, ýaşyňyz uzun bolsun, nesip bolsa görşeňiz gowluk bolsun. Babajan bilen Roza gelimizi göründü, mudamy prezidentler bilen ýany dolup bäwejikler bilen görmek. Gapyňyzda toýlaryň kän bolman tüýsürekden arzu edýär. Nesip bolsa 2026-njy ýylda şu günü nesip bolsa Allah Taala nesip edip bäwek toýlara gatnaşmak meýser eten. Hanonda Güljamal doğanymyzyň doğulan gününi gutlap bermek üçin ol hormat bilen el sarpmaňyzy haş edýär mehmanlar. Bravo, el sarpmalar kabul edýäňiz. Yan yollasy, seýledämi? Sowat goşurýaňyz gutlap berjekmi? Braga söz bilen. Güljamal ýaşyň uzun bolsun. Çağlaň jany sag bolsun, görjäň gowluk bolsun. Bravo, hana bir çapak salalyň mehmanlar. Güljamal doğanymyza ömürlik ýan ýollaşyndan elbetde gyzyl sowatlar goşurly. Sowatlar gutly merek bolsan, janyňyz sag bolsun. Ýene bir ýoly doğulan günüňiz gutly bolsun. Babajanyň durmuş toýunda. Berekella, terpaýlar gutly bolsun. Tadandan bir geçamanyp. Men hem Güljamal kızımın doğulan gününe kutluman. Yaşı uzun bolsun. Çağalarının baktyna kuwanyp ýaşasyn. Şu gün kümüş aktygymam doğulan günü. Kümüş aktygymam doğulan gününi kutluman. Diplomlu, bilimli, ata-enasyna wepaly kızlaryň biri bolsun. Minnetar köp, sağ olun onu. Şeýle bir ajaýyp romantik portadyň eýsini edi adamlar kim beňiň aktiýw gatnaşmagyny haş edýär. Aziz Rahmedowden getirgen obad soraýar. Obadon trend aýdymlar, şowkun aýdymlar. Aziz Rahmedowden obadyňyz bilen ýanglansan. Soňra tälemde sözlükler ýar bolsun bagşyym. Ol hormat bilen. Rahmat. Marak olsun to'ylari. Davrasilaringa keti. Güzel toyu İpte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen meliksen indüksiyon toçka Aynen anayati bir люблю Oy yandırarken bu güzel toyu İpte yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen meliksen indüksiyon toçka Simpatичная красотка назывна Он geçatken utu oynatma kızımla Нежная моя королева прекрасная Сымастан кызартырма yüzünü Aynen anayati bir люблю Oy yandırarken bu güzel toyu Da yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen meliksen indüksiyon toçka Aynen anayati bir люблю Oy yandırarken bu güzel toyu Da yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen meliksen indüksiyon toçka люблю Oy yandırarken bu güzel toyu Da yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen meliksen indüksiyon toçka Aynen anaya тебя люблю Oy yandırarken bu güzel toyu Da yüzü kıpkızıl alyonuşka Sen meliksen indüksiyon toçka Marak
kaşlan örmerim bakıp doymollara gülüm elmadan yanımda yollarında gülünde kara kaşlan örmerim bakıp doymollara gülüm hemşe yanımda yollarında gülünde Sayladım dizler içinden, gözledim bağlar içinden, Isk oldu yandı içinden, yaralarında gülünden. Sayladım dizler içinden, gözledim bağlar içinden, Isk oldu yandı içinden, yaralarında gülünden. Kara kaşlan örmerim bakıp doymollara gülüm elmadan yanımda yollarında gülünde kara kaşlan örmerim bakıp doymollara gülüm hemşe yanımda yollarında gülünde Evrelerin gürde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Evrelerin gürde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Bir çay içip bir tanesini seyretip, bir çay içip bir tanesini seyretip. Oturadı zurde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Yüreğini bülbülegi çayxana, şirin sıfat eskiye boyxana. Yüreğini bülbülegi çayxana, şirin sıfat eskiye boyxana. Min sırada bir çokmuş bahana, min sırada bir çokmuş bahana. Devrelerin gürde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Devrelerin gürde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Demek sevgi köçeleri begona, muhabbette sarhoş bo'lgan divona. Demek sevgi köçeleri begona, muhabbette sarhoş bo'lgan divona. Go'zallarim yonida ey parvona, go'zallarim yonida ey parvona. Devrelerin gürde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Devrelerin gürde yapaki, bezimlerini zurde yapaki. Devreler gürde yapaki, bezimler zurde yapaki. Bana dairaşın aşağıda nasıl? Ama şakir eten şata. Bana ben Kemal'a.
salaman Savcı salaman Ege baraman Men gitarist Kalmimizden kendini alaman Alaman Savcı salaman Ege baraman Men gitarist Kalmimizden kendini alaman Semige yok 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 demegin Sevaman seni Göresen oyla Göresen oyla Semige yok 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 demegin Sevaman seni Göresen oyla Göresen oyla Pul tapaman, maşinalaman, keyin çay salaman Men gitarist, kalmimizden kendini alaman Pul tapaman, maşinalaman, keyin çay salaman Men gitarist, kalmimizden kendini alaman Semige yok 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 demegin Sevaman seni Göresen oyla Göresen oyla Semige yok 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 demegin Sevaman seni Göresen oyla Göresen oyla Ay canım canım canım. Ay sağ ol. Semige yok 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 demegin Sevaman seni Göresen oyla Göresen oyla Semige yok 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 demegin Sevaman seni Göresen oyla Göresen oyla Yeniden devam ediyor. Şarkılar devam ediyor. Horon edelim horon Tutuşalım el ele Ne de güzel oynuyor Bir bakın şu güzele Hey Ayağında takunya Takur tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya takur tukur ediyor İstedim anasından Madır mudur ediyor Ayağında takunya takur tukur ediyor İstedim anasından Mırın kırın ediyor Sansa. Ceyhun Toy Mekan devam ediyor. Ay sağ ol.
manasında madır mudur ediyor. Ayağında takunya takur tukur ediyor. İstedim manasında mırın kırın ediyor. Kaktus en çok Hemmiler tansa. Dostlarlar canınız sağ olsun ha.
farzandlar bo'lsin. Rahmat. Ozgina dam olib turasizlar, mehmonlarni keyin yanada davom etadi. Minnetar mehmanlar, köp sağ olun. Davramızda aksiya vatnaşanıda tüyürükten minnetar bildiriyat. Şöyle toy gününde bir yürekten coşup, saz şalp beren sazanlar, yigitler, halifalar, meşhur aydım şeyimiz Aziz Rahmedov köp sağ olun. Ovadınıza ovad koşultun. Aşağı aydım tüyler qo'llatın. Anqa Babacan hem de Roza gaytamıdan durmuş toy, bağıt toy bar. Ceyhun toy mekanında şahatlık şoğunu beten bir ovadan aydımlar, ovadan tanslar, tüyücü arzular bilen devam edip doğru tübeleme. Yaşlarımız bağıtlı olsun, koşa qaratanlar, söylüp yaşatanlar, durmuştaki en ağır yükleri, madam avrayları olsun diyet, ol gayzarken olsun. Şeyle toy gününde aksiya vatnaşan mehmanlarımız, tomoş eden mehmanlarımız, devletli kapıyınızda madam toylara varmak meser etin. Elbette yurtumuzun her bir günü toylar bayramı versen ya, nesip olsa gelen teatirle madam toylu yılların biri olsun. Şimdi şeyle toy gününü bir tüyücü arzular bilen, yaxşı niyetler bilen otlap vermek için Ceyhun toy mekanının törünü gali versede bir ovadan destarhan başını beda oturun. Hormatly mehmanlarımız var. Yani ol hormat ölen bugün kөгünde ulus iyili, uludan ulu toy verýän toylugynyň başyny çekýän. Roza gaýdymyň mehriban käbesi. Güleser gelenjamyň mehriban dogonlary, ýagny hormatlanýan durmuş ýolary rawany bolan Roza gaýdymyň mehriban halalary, daýlary, gelenjeleri, jygy dogonlary hemmäňizi ulu hormat bilen agdy berlikde mikrofon başyna çagyrýar. Bugünkü toy gününi gutlap bermek, gözüň aýdyn etmek hormatly dogonlara ýaraşýa. Ol hormat bilen Güleser gelenjamyň mehriban dogonlary ene atadan miras diňe dogon diýipdirler. Şonuň üçin edi dogonlar bugün toy gününi beda otyrlar. Oňdan ýaşlarymyň bagyt toyuny, durmuş toyuny bir tüýçi arzulary gutlap bermek, dile getirmek edi dogonlara ýaraşýa. Hormatlanýan Güleser gelenjamyň bilen egine berip duran mehriban dogonlar, halalar, daýlar, agalar, gelenjeler, jygy dogonlar hemmäňizi agdy berlikden de mikrofon başyna çağırsak. Ceyhun toy mekanında durmuş toyuny ýokary derejede toylayan Babacan hemde Roza gaýdymyň durmuş toyuny, bagyt toyuny bagyt diläp bermek, tüýji arzular dile getirip bermek size ýaraşýa. Dogonum bar, negamım bar diye. Edi dogonlar, gelenjeler, daýlar, halalar, agalar, jygy dogonlar hemmäňizi ulu hormat bilen hemmäňizi çagyrýar. Bugün näçe arzu aýsak şonça da ad bolýar. Sebäpdiende atamradam Güleser gelenjem ak ýop, ak daran halal zähmet çekip edip terbiýe beren mehriban perzendini Roza gaýdymyzy öz eýesine elbetde bir agdy bir maşgalaň bir dünýäde kemale gelen hormatlanýan Durjamal gelenjamyň altybaýamyň mehriban oguljugy Babacan bilen tutýan bagyt we nikah durmuş toyuny gutlap bermeginde halalara, daýlara, agalara gelişýär. Daýlar hoş gördük, toylar gutly merap bolsun, gözüňiz aýdyn. Yetip gelýän täzelim gutly bolsun, düşümli ýyllaryň biri bolsun, gapyňyzda toylara gadam basmak meser etsen. Yaxşı niyet ýarym döwlet ýelişýäli, endi toy gününi gutlamak elbetde mehriban ýegeniniňize süýji arzular diläp bermek. Daýlar sizden başlasak, hoş olsun. Salam hormatly mehmanlar, Roza kızım, Buajan giýew, baktly bolňlar, ogully kızly bolňlar. Näsip bolsa Gülçü güllere beşi toylarını bellemek nasip etsin. Mehmanlar hemmeňiz hem yetip gel oturan tazaýly bayramlaryňyz hem kutly bolsun. Roza, Buajan baktly bolňlar. Oğul kızlarınız köp bolsun. Mehmanlar sizlere hem rahmet. Toylamarak olsun hemen bize. Roza Buajan, baktly bolňlar, iň ýaman günüňizler şuny kitek bolsun. Kalamda ben Hudadan dilek edemiz.
Hamma yaxshi arzular sizlardan. Rosa canım, baxtlı bu. Roza kızım, Buacan giyo, baxtlı bollar. En yaman güzel şundak olsun. Taza yıllarım kutlu olsun. Roza, baxtlı bolka. Baxtlı bolunlar, en yaman gününüzler şunun kitek bolsun. Hemşe gülüp durunlar şunun kitek. Nasip olsa bu yıl söyüncüler alalı. Apa, yezne, baxtlı bolunlar. İnyaman gülleriniz şunkitek olsun. Güller yüzünüzde hiç vasıta olmasın. Baxtlı olun. Apa, yezne, baxtlı bolunlar. Güller yüzünüzler hiç olmasın. Apa, nenem adınanam kutlayman. Apa, atamın adınanam sizi kutlayın. Apa yezne. Toyunuzlar kutlu olsun. İnyaman güllerinizden şükürlü olsun. Atamın adından kutlayın. Benim Sedan'ın adından kutlayman. Gel. Bravo, köp sağ olun. Merpaylar kutlu merak olsun. Toylarda doğdurmak niyetler etsin. Şafak Saliyat bunu mıyıkmanlar. Ay berekella. Merpaylar kutlu merak olsun. Gülöster gelense, berda toylar kutlu olsun. Devamını devam olsun alayım. Hani doğansam, terpaylar bilen, doğan terpaylar bilen yaşların yanına çağırıyat. Toy foratlarını sorayın, gülöster gelense perdan toylar kutlu olsun. Terpaylaram kutlu olsun. Kapıyına da toylara kadam batmak niyetler etsin. Anıqa gördürsün ofiyalı edit adamları, edilen tüyüzü arzularım hasıl olsun. Hani davran şeyle bir azayip protodonu kutla vermek için. Hormatlanyan atamradağımızın mehvan doğanları. Rozoydamızın mehvan kavlatı atamradağım iş taparında deydiler. Atamradağı perdan toylar kutlu olsun anlacan bebek toylarda, aktık toylarda baş olmak, tüyüzü arzular aytmak niyetler etsin. Anında atamradağımızın mehvan doğanları. Edi doğanlar olu hormat bilen egine berip aktiv gatnaşyp duran mehman doğanlar. Agda birlikte kim meňiz şagyrýat mikrofon başyny. Rotaga ýetmeden mehman emekeleri, emmeleri, gelenjeleri, jygy doğanlary. Edi doğanları. Mehman doğanlar, hoş gördük. Toylar kutlu merak olsun. Gödüňiz aýdyň. Yetip gelýän täze ýyllarym kutlu merak bolsun. Gapaýyňyzda toylar kän bolsun. Düşümli ýyllaryň biri bolsun. Nesip bolsa biri münasip oğdan ýaşlarymyzyň bebek toylaryna gatnaşmak gödüň aýdyň etmek meýser etsen. Onu mehman doğanlar dawramyzy bir gutlap bermek. Süýjü arzulary mikrofon arkaly dile getirmekde ýaraşýa. Doğan ýaly gowzat ýokdur bu jahanny gelin ağam. Elbette baş bolmasa göwreläs diýipdirler. Dawrany ilkinji başda gutlap bermegende sizden başlasak.
Adlı yaşlar. Ana bugün sizlerin baxt toyunuz toylanıp oturuyor. İki Dayhan Birleşiğinin arasında önlenem kudatık, yine kudaşılık bundan köp olsun. Hem işte yakşı günlerde, toylarda duruşmak. Roza kızım, giyev, sizler baktlı olun. Nesip olsa büyül şu günlere bana 8. şovluğa Ahmet Berin 8. şovluk olsun. Hem işte yakşı günlerde ağzı birlikte yaşanları. Hem işte yakşı günde gülüp oturun. Bizler hem sizlere kuvanıp oturalım. Meyli canınız sağ olsun, işinizde üstünlük. Hem iş aşkı toylarda oturmak müessir etsin. Roza kızım, Babacan Giyev, toylarınız kutlu olsun. En yaman gülleriniz kızım şükürlü olsun. Adın yalı, hemşe roza güller yalı açılıp yöre kızım. Şu katnaşı bilmedik ay Cemal emmen, dünya güzel emmen, atağın adından, hem Türk'takilerin adından toyunu kutlayın. En yaman gülleriniz şükürlü olsun, bala çağlarınız köp olsun, hemşe yakşı güllerinize katnaşalı. Bağıtlı olunlar. Roza yeger, iyi baktı olunlar. Roza, Babacan, baktlı bolunlar. Yenyenin yadını çıkarma. Apa yezne baktlı olunlar. Doğanlar, artular hasıl olsun, toylar gottu merak olsun, netip bolsa, Atamradağım bilen enek yalışıgınlarda aqtık toylarda gatnaşmak her birinize meýser etsin. Benim ştaýda eger alalaşsaňyz bir kakalarymyz üçin obodan goşgyny dile getirip bersem, onsoň DJ Ixçik dawramydy bir trend aýdymlary bilen dowam etseler. Odan ýaşlary kaka ýaly gowzat ýokdur bu jahanda. Ýüregi gerek bar, bilip goýsuny. Syýlap sen kakaňa hormat goýsuny. Senin kimliğine baka keserler, hormatlarlar, ya da iyse keserler. Bil, kakan ağırsa sen amangriyindar, gağırlıp bakmagan kakan tangriyindar. Öğrensen kakan hoş söz aytmany, kakasını horlanın bolmaz imany. Erke diýänem bolsaň zemin asmany, borçlusyň sen oňa asmany. Ýazyklamaň akmaň onuň komnusyň, babaňa akdygy kakan oglusyň. Kakan her sarıgıdy kanun hökümdür. Desip bolsa çağalaryň şahan bolar, kakan köküňdir. Har kakalarymyz üçin onda bir çapak çalýa, janlaryň sag bolsun, toylar gutly merak bolsun. Atamradagym desip bolsa, aktyk toylarda baş bolmak doganlar bilen arzular aýtmak meýser etsin. Odan saňlar DJ Ixçikden doganlary elbetde ýaşlaryň ýanyna çağırýar. Berekella, köp sag bolun. Bravo, köp sag bolun doganlar, minnetdar. Atamradağımızın mehriban kavlasy töwelembe. Aktyk toylar gutly bolsun. Söýçäňiz bada aktyk çowluk bolsun. Ay berekella. Ofat surat çigitlerimiz, kamera çigitlerimiz davrany ýokary derejede ýazga geçirip dur. Hani mehriban adamlar, edin iyileşler. Vilayetymyzda özüniň adam kärçiligi bilen, ýeti zekini bilen, dili warlygy bilen, owadan taňsyry bilen halk köpçüliginiň söýgüsini azanyp bilen, hormatlanýan reklama gerekdäl, mahabat gerekdäl. DJ Ixçik, ol hormat bilen, odan ýaşlarymyň durmuş toýuny bedeýär. Janaňa sag bolsun. Спасибо. Ну что, добрый вечер, друзья. Добрый вечер, Джейхун Тоймекан. Еще раз поздравляем наших молодожен. Яшлармыз.
sizi de танцмейданшаға çağırıyoruz, потому что это ваша свадьба, оторвемся по полной программе. Молодежь, где вы, друзья жениха, подружка невесты? И еще раз хочу поздравить всех наших гостей с наступающим Новым годом. Желаю удачи, успехов и самого лучшего. И, конечно же, друзья, это свадьба. Оторвемся по полной программе. Сегодня с вами диджей Иксик. И это я. Что диджей был он да бесплатный загранпаспорт дейдігі да живой айтмаса да, но любой юрдал где. Джейхон Тремека, вы готовы? Или, яшырмы, дейді яшырмы. Готовимся на бомбу. 1, 2, 3. Ella es amante de las carreras clandestinas. Recuerda que las rosas vienen con espinas. Vive a su modo, no le importa lo que opinan. Está con su clan representando en una esquina. Oye. И, конечно же, Азизия. Ну что, Джейхон Тремека, вы готовы? Ik ben lid.
Düşersen yazık olur, dur orada dur. Çok koşan çabuk yorulursan ama dur. Düşersen yazık olur. А теперь поехали. Мы готовы. Aydım tanışmayın. Kayıtlama. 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 Şaraları öçür, kapıları yap, sese kulağı ur. Beni pakiyav, bala durşuna su. Edil tekiz yap, edil double mu. Ekiz iki yan, edil iki yaş, iki piki kaptalı. Niyeti bu delhin, kıza kaptarı. Kelesini gircik, bana taptarı. Hareket etmeli öyle mona yaltalar. Atmalı ocean, kaçanca koşun. Göryanı toyları bulyalı soğuşun. Tere tap koşun, ayak tipi başlar. Kelle yukarıda, tere de mokaşak. Bana tere diyeler yen seni kaşak. Sabranı man, tanışıma şat. Sabranı man, toka bereke la.